Qazaqstanyň kosmos gullugy boýunça ýokary derejeli resmisi ýurtda antilopalaryň köpçülikliginiň ölmeginiň raketa çaknyşygy bilen baglanyşyklydy baradaky öňe sürmeler barada çykyş edip, biz keýikleriň ölüminiň raketa çaknyşygy bilen ilteşikli barada gün döngüni ary baglanyşyk göremzok diýdi. Bu barada kardeşim Muhammed Tahiryň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Qazaqstanyň kosmos ugrundan ýokary derejeli resmisi ýurtda ýitmek howp astyndaky keýikleriň köpçülikliginiň gyrylmagynyň sebäbiniň raketa helakçylikleri bilen bagly bolmagynyň ähtimallygy barada öňe sürülen çaklamalara jogap berip, biz bu ýerde göni ara gatnaşyk görmeýäris diýdi. Emma Qazaqstanyň kosmos agentliginiň ýolbaşçysynyň ornmasyry Mirbek Moldabekow 90 000 çemesi saýgy keýikleriň ölümine sebäp bolup biljek başga hiç ýere düşündürç bermedi. Ölen keýikleriň sany olaryň ýurtdaky umumy sanynyň 3den 1 bölegini emele getirýär. 26 maýda Astanada parlament komitetining maslahatynda eden çykyşynda Moldabekow ýurdun Kostanay, Akmola we Aktobe regionlarynda saýgaklaryň gyrylmagy elbetde ekologiýa şeýlede Baykonurdaky kosmodrom bilen bagly bolup biler diýdi. Ortiýetiň öz kosmos programmasy üçin raketalary uçurmak boýunça merkezi hökmünde peýdalanýan Baykonur kosmodromy Kostanay we Akmola regionlaryndan 300 kilometr aralykda ýerleşýär we onuň Aktobe regiony bilen arasy 600 kilometrden ibaret. Komitetiň geçiren maslahatynyň ýany jurnalistlaryň öňünde eden çykyşynda Moldabekow Moskwanyň 16 maýda uçuran Proton M raketasynyň helakçylyga uçuramagynyň töwerek daşa we saglygy ýetiren täsiri boýunça bilelikdäki barlyklary geçirmäge razylyk berenligini aýtdy. Proton M soňky ýyllarda üns merkezine düşdi. Ýokary derejeli zäherli ýangıç göterji bu raketalaryň bir näçesi Baykonurdan uçurulan soň Qazaqstanyň hawa giňişliginde partlapdy. Aktivistler 2012-nji ýylda Kostanay regionunda 1000 çemesi saýgakyň gyrylmagynda raketalaryň sebäp bolandygyny aýtdylar. Resmiler keýikleriň ölümine Pasteuriosis bakteriýanyň sebäp bolan bolmagynyň mümkindigini aýtdylar, emma bu resmi taýdan tasdiklanmady. Qazaqstanyň resmileri saýgaklaryň ölüm bilen bagly häzirki wakalary hem bakteriýanyň sebäp bolmagynyň mümkindigini aýdýarlar. Ölen haýwanlardan toprakdan alynan nusxalar Astana laboratoriýaga berildi, emma netijeler entek ma'lum edilmedi. Qazaqstan saýgaklaryň ýaşaýan esasy ýeri hasaplanýar. Ozalky döwürde millionlap hasaba alynan bu keýikleriň sany Sowet Soýuzynyň dargamagynyň soň çürtgesik azaldy. Awçylar olary et we şah üçin awlaýarlar. Kardeşim Muhammed Tahiryň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Gepleşigimizde Türkmenowan serhediniň golaýyna bolup geçen wakalary değişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Demirazlyk Owganstanda howpsuzlyk şertleriniň gün-günden ýaramazlaşýanyny habar berilýär. Owganstanyň Türkmenistan bilen serhetleşen Hamya etrawynyň ýaşaýjylarynyň söwüşçüler bilen ýaraglaryň arasynda ejir çekýändigi aýdylýar. Ýagny bu etrapda söwüşçüleriň sanynyň artmagy netijesinde yerli ilatyň bir tarapdan söwüşçülere salgy tölemeli bolýandygy, beýleki tarapdan yerli ýaragly toporlara azyk bilen üpçün etmeli bolýandygy bellenýär. Bu ýagdaýyň bolsa ozal hem işsizlikden ejir çekýän ýaşaýjylary has hem agyr ýagdaýa salýandygy bellenýär. Bu arada Kaula habarçymyz Şamerdan Gulumradynyň berjek giňişlik maglumatyny dinläliň. Demirgazyk Awganistanda barha möwjeýän çaknaşyklar yerli ilatyň durmuşyna yaramaz täsir ýetirýär. Onuň aýlgançlygyna Jowzan welaýatynyň Hamyap etrawynyň halkynyň başyna düşen ýagdaýdan hem göz ýetirmek bolýar. Daşar ýurtly jahatçylarym Hamyapda ýerleşipdir. Söwüşçiler yerli ilatdan uşur zekat jemläp alýar. Gozgalaňçylary azyk ýmit bilen üpçün etmek borjam halkyň üstüne düşýär. Talibana garşy göreş alyp barýan Erbeki atly yerli ýaragly toparlarym halkdan pul toplap alýar. Şu ýagdaý işsizlik we ýoksullukdan jepa çekýän asuda ilaty barha çökerýär. Halk çykgynsyz ýagdaýa düşdi diýip yerli ýaşaýjylar nägelik bildirýär. Jowzan welaýatynyň welaýat geňeşiniň agzasy deputat Amalla Şeripiniň aýdysyça iki tarap hem halka zulüm edýär. Halka mecbur bolýarlar örde ýaşaýjak bolsa atrafda olar barýa nalyam sine baryp akşam nan bitirdik. Barýa halkyň ve uçur zekat ya buğday ekseler bundan da veriyor. Kuprak zulüm gören halk bolýar iki ýandan da. Hatta bir xil ýerlerde men habarym bar kard alyp da berýär, korkup ýerçiligi çekmese bermeli bolýar. Jowzan welaýatynyň Akça etrafynda arada Awgan güýçleri jeňçilere garşy harby operasiýa geçirdi. Türkmen ýaraglarynyň komandiri Emir Allahberen Karya 400 töweregi jeňçiniň Akçadan Hamyaba baryp ýerleşendigini gurrun berdi. Bunda akşam 10'dan 10'a gün etalmayın kadar akşam 50 nefer 60 nefer nani oradan la
Naniyeti hem yapıp öbürlerin paşalık edip. Jowzjan welaýatynyň Hamyap etraby Türkmenistanyň serhat ýakasynda ýerleşýär. Böyleki bir türkmen komandiri Haja Abdutagan jeňçileriň Türkmenistana da howp awandyryp biljekdigini öňe sürdi. Türkmenistana hatar bolar ahir barmasa hökümet barmasa barıp nalar mal nalar pul nalar bular imtin durmuyor hala oturuyor adamlar. Bayrağı tıkıldı o bayrağı ak bayrak tık koyar. Abdutaganyň aýdyşyna garanda Akja we Meňejik etrabynyň obalary jeňçileriň merkezine uğurlupdyr. Halk talep söwüşjilerinden gorkýar. Şo sebäpden yerli ilat jeňçilere salgyt töleýär. Olara azyk emit berýär. Talip bismillah dağlanım geldi hana kadu Akjada Orada bar Meňejikde bolsa öçgüşlerde bar başgaçlaryň orada bizler var gitbilen ýok. Talwanlar çykarsa suwun barsa kuwa gelse ertesi bular ýene gelýär. Marionyer hamyapda bulan koprak düşýärda. Onlardan gorkýarmyň nan bermese. Gepleşik taňlap azatlygy ýetiren Şaýmerdan Ulumrady. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň internet saýty size mobil telefonlaryňyz arkaly hem el ýeterlidir. Mobil tahypamyzyň adresi adathabar.mobi. Bu sahypamyz size Azatlyk radiosynyň web saýtyndaky täzelikler, Türkmenistan halkara ýöriti gepleşikler we multimedia bölümlerinde ýerleşdirilen maglumatlar bilen tanyşmaga doly mümkinçilik berýär. Şeýlede efirde edip duran gepleşikleri de mobil telefonlaryňyz arkaly dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň mobil tahypasynyň adresi adathabar.mobi. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini mobil telefonlaryňyzda hem dinläň. Gepleşigimizi Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. 25-nji 29-njy may aralygynda dünýäde dereksiz ýitenleriň halkara hepdesi bellenýär. Dünýä ýurtlaryna zor bilen ýitirim bolýan adamlaryň ykbalyny ünsü çekmek bilen geçirilen bu hepdäniň dowamında ähli adamlary dereksiz ýitirim edilmekden gorumak boýunça halkara konwensiýasyny tasdiklamaga we durmuşa geçirmäge çağrışlar edildi. Şuň gün dünýäde zor bilen ýitirim edilenleriň sanynyň 43 000-den geçýändigi habar berilýär. Bu barada kardeşim Gödeliň berjek dolurak maglumatyny bilelikde dinläliň. May aýynyň soňky hepdesinde dereksiz ýitenleriň halkara hepdesi bellenýär. Bu sene ýitirim bolan möňlerçe adamyň maşgalalary we näwelli türmelerde saklanýan we boşadylmagyna garaşýan dereksiz ýiten möňlerçe adam barada ýatlama bolup durýar diýip adamlaryň zor bilen ýitirim edilmegine garşy halkara koalisiýasynyň beýannamasynda aýdylýar. Koalisiýa we onuň 53 agzasy adamlary zor bilen ýitirim etmekden goramak boýunça halkara konwensiýasyny tasdiklamagy hem durmuşa geçirmäge Birleşen Milletler Guramasynyň adamlaryň zor bilen ýitirim edilmegine garşy komiteýatynyň ygtyýarlygyny ikrar etmäge we ýitirim etmekligi kriminallaşdyrýan içerki kanunlary kabul etmäge çagyrýar. Konwensiýada adam zor bilen ýitirim edilende onuň depelenýän adam hukuklarynyň enjemesi göz öňünde tutulýar. Häzirki wagtda Birleşen Milletler Guramasynyň adamlaryň zor bilen ýitirim edilmegi boýunça işçi toporunyň garamagynda dünýäniň 88 ýurdunda ýitirim bolan 43 250 adamyň ykbalyna degişli maglumatyň bardygy habar berilýär. Türkmenistanda dereksiz ýetirim bolan adamlaryň sany barada takyk maglumat elýeterli däl. Olary diýri Görkezin atly halkara kampaniýasynyň düzen sanawynda türkmen türmelerinde dereksiz ýeten 65 adam barada maglumat berilýär. Olaryň aglaby köpüsi 2002-nji ýylyň 25-nji noýabrynda şol wagtky prezident Saparmurat Niýazowyň janyna kast etmek synançygy diýilýän wakalar bilen baglylykda tutsak edilip ondan soňky ykbaly nämälim galýan adamlar şeýle Niýazowyň gol astynda işlen ýokary wezipeli öňkü resmiýleriň bir näçesi bar. Türkmen türmesinde dereksiz ýetenleriň biri Türkmenistanyň öňkü daşary işler ministri Boris Şeýkhmuradow 25-nji maýda 66 ýaşady. Adam hukuklaryny goraýjy Türkmen inisiatiwasy guramasynyň müdiri Farid Tuhbatulin Türkmenistanda adamlary ýitirim etmek tejribesiniň Saparmurat Niýazowyň döwründe onuň öz garşydaşlaryndan aralmak üçin olary türmäge basyp başlan soň ornaşanlygyny aýtdy. Tuhbatulin 25-nji noýabr wakalaryndan başga da adamlaryň köpçülikligiň dereksiz ýetmegine degişli ýene bir wakanyň şol ýylyň başynda hem bolanlygyny belledi. Весной 2002 года Niýazow 2002-nji ýylyň bahar aýlarynda Milli Howpsuzlyk Komitetiniň ýol başçylarynyň uly topary türmäge basyldy. Olaryň tutsaklyk möhleti indi dolan hem bolsa olar boşadylmady. Olaryň aklawçylary, garyndaşlary hiç edip bilmeýärler. Şol tutsaklaryň ençemesiň ykbaly hem nämälimligine galýar.
У некоторых нет, к сожалению. Tuhbatulen Türkmenistan'ın kanunu goraja sistemasynyň aýdyňsızlygynyň adamlaryň ýitirim edilmegine şert döredýänligini aýtdy. Просто система сложилась такая непрозрачная. Sistemanyň aýdyňsızlygy ýitirim edilen öňki resmiler we häkimetlere loýal bolmadyk adamlar bilen bir hatarda islendik derejeli ýolbaşçynyň öz göwünden turmadyklary cezalandyrmaga şert döredýär. Ýagny ýerli häkimet resmisi öz behbidi üçin islen adamyň türme düşmegini we ýitirim bolmagyny gazanyp bilýär. Muny soň hiç kim derňemeýär, adamyň hukugyny gorameýär. И никто этим не занимается, каким-то расследованием, поиском. Adamlaryň zor bilen ýitirim edilmegine garşy halkara koalisiýasynyň direksiz ýetenleriň halkara hepdeliginde ýaýradan beýannamasynda adamlary zor bilen ýitirim etmekden goramak boýunça halkara konwensiýasyna gol çekmedik, ony tasdiklamadyk we öz milli kanunlaryny kämilleşdirmedik hökümetlere bu işe gaýra goýulmazdan amala aşyrmaga çağırş edilýär. Adamlary ýitirim etmekden goramak boýunça halkara konwensiýasy 2006-njy ýylyň dekabr aýynda kabul edildi we 2010-njy ýylyň dekabr aýynda durmuşa geçirildi. Oňa dünýäniň 94 ýurdy gol çekdi. Olardan 46 ýurt ony tasdiklady. Bu agzalan ýurtlaryň hataryna Türkmenistan girmeýär. Adamlary zor bilen ýitirim etmekden goramaklyk Birleşen Milletler Goramasynyň 1992-nji ýylda kabul eden deklarasiýasynda hem kepil geçilýär. Kardeşim gödölüň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada siz hem öz pikir araýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medpuat email beleti gmail.com email adresimizde hatura edip bilersiňiz. Ýa-da Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55. Jaňydyň ýa-da SMS ýadan. Ma'lum bolşaýaly 25-nji maýda, ýagny Aşgabat şäheriniň gününde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň arkada binasy diýilip atlandyrylýan ilkinji monumentiniň açylyş dawarasy geçirildi. Paýtagtyň gün ortasyndaky Baýyrlykda ýerleşýän Aşgabat köpürli sport toplumynyň golaýynda gurulan we atyň üstünde oturan Berdimuhammedowyň bu heykeli daş postamentiniň üstüne ýerleşdirip ol altyn bilen çaýlypdyr. Ese Türkmenistanda prezident Berdimuhammedowyň ilkinji monumentiniň açylmagy dünýä medpuatynda nähil habar berildi. Bu soragyň jogaby kardeşim Muhammed Tahiryň taýýarlan maglumatynda. Şadiyan il bireyam ähli sylaga şol sanda saýlawçylaryň sesiniň 97%-na arkada ýylyň çapyk suwariýaly atlary eýe bolan baş tutanyna ýene näme sowgat edip biler. Türkmenistan barada gürün edilende bu megerem ýolbaşçynyň 21 metrlik mermer binýadyň üstünde altyn çaýlan heykelini dikip ony müňlerçe adamyň gatnaşmagynda lidere alkyş aýdyp açyp bermek bolsa gerek. Bu 25-nji maýda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň altyn çaýlan heykeliniň açylyş dabarasy bilen bagly dünýäniň iň abireýli gazetlerinden biri Britaniýada ýerleşýän The Independent gazetiniň agzalan waka ýazan kommentariýasyndan bir bölek. Makala şeýle dowam edýär. Yerasty resurslara baý Türkmenistan ähli güýji öz kontrolunda saklayan prezidentin ilkinji heykelini dikdi. Ol öz repressiv şahsiýet kültüni döretmek üçin hiç taatdan gaýtmaýar. Berdimuhammedowyň heykeliniň açylyşy bilen bagly habar Birleşen Ştatlarynda çap edilýän Quartz gazetiniň hem ünsüni çekdi. Gazetiň habarçysy Steve Levin prezidentin heykeli baradaky kommentariýasyna şeýle girişýär. Türkmenistanyň lideri häkimet başyndan çetleşen soň hem halkyň özüni ýatlamagyny isleýär. Şonuň üçin Merkez Aziýada ýerleşýän bu ýurtda prezidentin hormatyna onuň 24 karat altyn çaýlan äpet uly heykeli dikildi. Quartz neşrinde çıkan bu makala şeýle dowam edýär. 57 ýaşly Berdimuhammedow 2006-njy ýylda ýurdun öňki güýçli lideri Saparmurat Niýazow ölünden soň häkimet başynda geçdi. Şol wagt Niýazowyň şahsiýet kültüni halk durmuşynyň ähli gatlarynda görse bolýardy. Ýurdun içinde ol özüne türkmen başy diýdirýärdi. Daşary ýurtlarda bolsa ol güne bakyp aýlanýan we altyn çaýlan heykeli günlere we atlara öz maşgala agzalarynyň atlaryny da kan lider hökmünde üstünden gülünýärdi. Berdimuhammedowyň 25-nji maýda Uludawara bilen açylan 21 metrlik binýadyň üstünde oturdulan 6 metrlik altyn çaýlan heykeli dünýäniň iň uly neşirlerinde umuman aýdylanda täsin habar hökmünde häsiýetlendirildi. Birleşen Ştatlaryň Washington Post gazeti bu barada çap eden makalasynda Türkmenistanyň prezidentiniň ata bolan söýgüsine ünsü çekip şeýle diýär. Ol ata bolan söýgüsini hiç açan gizlänok. Aşgabatda açylan äpet uly heykel bilen onuň bu söýgüsi ebedileşdirildi. Soňra bu gazetde Berdimuhammedowyň at baradaky kitabyna we 2013-nji ýylda märekenin öňünde atdan ýykylşyna hem degilip geçilýär.
Ortaýetin Moscow Times gazieti hem gurrun edilýän waka ünsü çekip bu ýagdaýy Berdimuhammedowyň ýurtda ösüp barýan şahsiýet kültü bilen baglanşdyrýar. Gazietiň makalasynda şeýle diýilýär: ol ähli güýji öz elinde saklaýar. Premier ministri onuň özi ýurdyň harby gulluklarının baş tutany hem ol. Ýurt ululugy boýunça dünýäde 4-nji gaz ýatagyna ýa. Tanqidçiler bolsa oňa diktator diýerler. 25-nji maýda açylan heykeli bilen baglanşykly çap edilen habarlarda häzirki gün Berdimuhammedowyň özüni alyp barşynyň bir näçe ýyl mundan öň ol ýaňy häkimiýet başyna geçen wagtyndakysydan düýüp göter tapawutlanandygy nyktalýar. Quartz gazietine dolansak, gazetiň heykel baradaky makalasy şeýle tamamlanýar. Ilki başda häzirki prezident şahsiýet kültüni mahabatlandyrýan sembollary ýeken aýryp başlady. Emma aradan 10 ýyl töwere geçen soň indi o zatlar unutulanameňdir. Halkara mediýadan tapawutlykda türkmen metbuatynda bolsa prezident Berdimuhammedowyň bu heykeliniň onuň halk behbitli eden hyzmatlaryna syýlag hökmünde halk köpçüliginiň islegi netijesinde gurulandygy habar berilýär. Kardeşim Muhammed Tahir'in taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada siz hem öz pikir garaşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, ýa-ni hem belläp geçişimi diýeli biziň medbuat email beleti gmail.com email adresimde hatur edip bilersiňiz. Şeýle-de bu mesele barada biziň azathabar.com web saýtymyzyň okuýjylary hem öz pikir garaşlaryny galdyrypdyrlar. Arslan adly okuýjymyz diktatorluk ýoluna ýeni bir ullakan ädim. Bu masgarawazy halk putlaşdyrýar seredin diýip öz garaşyny beýan edipdir. Sinçatly beýleki okuýjymyz ýurdunyň jaýlaryny ýykyp näme üçin özüni heykel gurýarka, öýleri ýykýanlara ýaşar ýaly yer bersin. Aşawatdaky kwartiralaryň bahasyny eşitip ýanyna barar ýaly dälip öz garaşyny jemläpdir. Saparmurat Ataýewiç ady bilen öz garaşyny galdyran beýleki okuýjymyz bolsa öňkü riwayat gaýtalanyp başlady diýip gysgaçyk öz garaşyny beýan edipdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň efire giden maglumatlarymyz ýa-da beýleki maglumatlar barada öz pikir garaşlaryňyzy, bellikleriňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, sizi hem azathabar.com web saýtymyzda syýahat etmäge çağırýas. Azathabar.com web saýtymyzda türkmenistandan garawum.info arkaly girip bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň Azatlyk TV bölümi indi YouTube internet saýtynda hem işläp başlady. Sahypamyzyň sallasy youtube.com Azatlyk online. Azatlyk TV'niň YouTube'daky sahypasynda Türkmenistanlylaryň, dünýä türkmenleriniň durmuşy bilen bagly resmi metbuatda görkezilmeýän gyzykly we täsirli video ýazgylary, sesli şekilleri görüp bilersiňiz. Şeýle-de Azatlyk TV'de tegelik stol söhbetleşliklerini milli we dünýä medeniýeti bilen bagly taýýarlanan materiallary hem tomoşa edip bilersiňiz. Ýatlaýar, bizi YouTube saýtynda gözlek bölümine Azatlyk TV sözleri girizip tapyp bilersiňiz. Azatlyk TV tomoşaçy, gollawçy bolmagy çağırýar. Bizi izlerler, bize ýazylyň. Azatlyk TV. Aşawadyň dürli sebitlerini ençeme köçäniň ýapyk durany habar berilýär. Olaryň käbirlerden eýem 1 ýyl çemesi wagt bäri ýapykdy aýdylýar. Eýse şol köçeler, haýsy köçeler we olar näçe wagt bäri ýapykdyr. Biz bu mesele bilen gyzyklanyp Aşawadyň ýaşaýjysy ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen bir salmyň söhbetdeş boldyk. Amanmurada häzirki wagtda Aşawadyň bir näçe sebitine ençeme köçäniň ýapyk duranyny habar berdiňiz. Şol köçeleriň adlaryny agdap berýärsiňiz. Bir Aşgabat şäheriniň esasy gatnawly köçeleri, Lenin prospekti, men Gunnogorda ýerleşýän köçeler, Kady Moskovski, häzir Kady 10 ýyl awadançylyk, Mir köçesi, Zubleýin köçesi, ulu köçeler, gatnawly köçeler, bular ýapykdyr. Ondaşyndan hem şäher içinde deýlek köçelerinde bölekleýin ýapyk ýerler judaken, hemmesiniň de şol ýapylan ýerler ýok, köçe ýol hereketiniň belli oýlanokdy daşyna haýa daýlanýar. Derin prospektiniň de 3 kilometre ýakyn ýer haýa daýlanýar. Nogor ýakynda parahat, 2 parahat bir mikroýollaryna gidýän gatnaw üçin onda jaýlan başy haýa daýlanýar. Bir mikroýolun içindäki onda köçeler hazırlanýar. Amanrada köçeler näme sebäpden ýapykdyr? Mesela Gowal köçeler ýapylyşy
Şu köçeler giyinetmek, mesela avtoğulun attığını yer astından hem yer üstünden svetoforsuz geçirmek, ya net bilenedilen iş, o işte yönü bir gereğinden katı uluğa çekkek. Amanrada umuman aydylanny köçelerde guruluşy işleri alınıp barlayan bolsa ýa-da köçelerin töwereginde guruluşy işleri alınıp barlayan bolsa köçelerin yapylmagy bir adaty ýagdaý. Amanrada problemi näme? Ýagny düýünden yapylan köçelerin barmy ýa-da? Aynı edil başlayan yerinden utorayan yerine sen yapılan köçe ýokdu. Böyle bölük yapılan. Bir meselem Täzir mir köçesi, şäheriniň bir ulun köçeleriniň biri ol demir ýolun gaýralygyna da geçip diýe demir ýolun derligine de geçip diýe. Ine şoň her 2 kilometrinden her 1 kilometrinden ýapylyp goýulan ýollar bar. Ya bolmasa ýonky çähip ol demir ýolun gaýraçyny Gagarin prospekti bolýa. Ine o taýdaky yer asty geçelgäniň piýadalar hem de artuloglar sünnetlenen yer asty geçelgäniň bejerýärligi üçin Sabahlarım yaptı ya Yerevan köşesi birbirine çarpışan köşeler yan kalan zübleynleyen köşeler ne bunlar böyle yaptırdı şu köşeyi uluk görürsen 1 kilometre 1,5 kilometre yarattıyan onun yolundan kavu emele aylanan hayat ondan bir şem tapan yerinden yol tapan yerinden görmeli oluyor. Bunda düğütse kuruluş işleri olacak yani bir köşenin varının yapılgı durumuna 1 yıldan uğrak bolly. Ya olmasa 10 yavadan sılıp Moskov prospektim soyabeydi. Gagarin köşesinin prospektinin atamrat niyazadını ekettiler onu. Gagarin köşesi. Namun kaminni yarım yıldan hafız oluştu. Arap köşe kanun hem fanımak mümkünümden. Çol bolmanını her 3 köşeden bir yaptı bu şehirde. Doğruluğuna olmasa kem kerslerini yaptı bu şehirde. Tasvorluğuna yaptı. Amanrada Aşgabatdan gepleşigimde gatnaşyp beren gurulňyňyz üçin köp sag bolun. Sizin sag bolun, işiňiz rawat bolsun. Hormatly dinleyijiler, köçeleriň yapylmagy bilen baglanyşykly ýagdaýlara siziň hem ýaşaýan welaýatyňyzda, şäheriňizde ýa-da etrapdyry owaňyzda duş gelse bolýarmy? Bu barada bize gurrun beriň, öz başdan geçirýän tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşyň. Ýa hem belläp geçişimizi ýaly biziň medbuat email beliti gmail.com email adresimde haturadyň. Ýa-da biziň Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS ýazyň. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen habarlar günelük gepleşigimizi geçirip oturýar. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Taýlar ketmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.